بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من استطاع منكم أن يكون له خبء من عمل صالح فليفعل. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hürmetli mümin musulman doğullu, Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň etýän taat ibadatlaryňyzy öz fazla kerem bilen kabul etsin. Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň dergahyna galdyrýan gollaryňyzy, açýan elleriňizi, etýän dogalaryňyzy, sanaýan tesbihatlaryňyzy, takdisatlaryňyzy Allah öz fazla kerem bilen hemmeňizden kabul etsin. Hudaý tebarek we taala can saglygy, emniyeti başymyzdan ayırmasın. Allah dini oturuşuklary bereket berip, aýtýan eşdýärlere amel tawfigyny Allah hemmemize eserlemiz bilen bilen nesip etsin inşallah. Bir gurrun başlamakak, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sözünü aýtmakak, musulman dogullu, bir soraw. Elbette many her gaýtymyz özümizden sorap, jawabyny özümize bermeli zadymyz. Şunu hökmen özümizden sorap, özümizde şu zady tapdyraýlyň musulman dogullu. O näme? Hudaý üçin, yani hiç kimin bilmeýän halatynda fakat sen özüň gapdalyňda zinanaň bilmeýe, sen oglanyň habary ýok, ýoldaşyň habary ýok, hiç bir adamyň habary ýok bolan bir iş Hudaý üçin fakat sen bilen Allah bilýän işi etdiňmi? Şu soraw özümizden etmeli zatda musulman dogullar. Yani adam bir darıgan wagtynda, bir kıyınçylyga galan wagtynda, bir başyna bir agyr bir işle gelen wagtynda Hudaýa men şol işi edenlerin ýakydan çağırmana fakat özüň bilen Allahyň arasynda bir bolan emel barmy? Gadymda hikaýelerde şaýat özüňiz kän eşdenlersiňiz. Hikaýelerde dursun Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek sözüni aýdypdyr. 3 tane adam bir wagt bir köwege girýärler. Şu kıyınçylyga galan wagtlarynda her gaýsy bir hiç kimin habary ýok. Fakat Allah'ın habary ba emellerini Hudaýa men şo taýda şol işi edenlerin hiç kim bilýän nädir? Fakat sen özüň bilýänlersiň Hudaýa, eger şonu menden kabul eden bolsaň şu köwüň öwündäki daş aýrylsyn diýip bir gyssanan wagtlarynda Hudaý çağırmany bir etýän emeller barmyşdy. Biz özümüzi hesaba salyp özümizden soraýlyň. Sen bir darıgan wagtynda, bir gyssanan wagtymyzda biziň bir Hudaýa şol iş senden şirim edenlerin, o namazyň gurrun, aradan gurrun da musulman dogan, namazy her kim etýär, aradan her kim etýär. Başga bir mahfi bir et goýan bir emeliň barmy? Bolmasa şunu melek bernamaňda bolsun şo. Rasulullah Aleyhissalatu vesselam aýtýar: Men istata'a minkum en yekuna lehu khab'un min amelin salih. Haýsy bir adam başarsa, bir pinhanjak, mahfijek, zinanaň da habary ýok şondan. Ýanynda bile gezip biren ýoldaşlaryň da habary ýok. Aslen hiç kimiň habary ýok. Bir mahfijek, pinhanyja bir ameli salih edip başarýan bolsa, felyef'al etsin dipdir da Rasulullah Aleyhisselam. Innemini her kim özüň günne bir näçe salawat okuyup, özüň bilen Hudaýyň arasynda hiç kim bilmeýe, bir tesbih çek, bir ýetim gözlemek bolsun, bir garny azy doýurmak bolsun, bir düşökde yatan meridi gözlemek bolsun.
Ya bir umidi üzülen adama umid bermek bolsun, Hudaý için hoş etmek bolsun. Mını özüň her kim bir Hudaý için al halkyň bilmeýän zadyny bernamamyzda goýup özümizden sorap, özümizde şoň jogabyny tapmak her gaýsymyz şoňky gurrundan almaly dersimiz musulman doganlar. Mahtumul işan näme diýe? Häzir gurrun içine girmäkek bir mugaddeme bolupdy. Ýatdan çykarmaýlyň gurrunyň ahyrynda gerek bolýar bu gurrun. Mahtumul işan näme diýe musulman doganlar? Az ömrüň sürseň elwan eşretde az ömür Hudaý Taala bize beripdir. Men ummatymyň ekseri 60 bilen 70'in arasynda bolar diýipdir Rasul aleyhisselam. Ömürde ha musulman doganlar. Az ömrüňi sürseň elwan eşretde, soň şirin jan galan uzyn hasretde. Şijar azadyk ömrüňi ýöne fakat ol eşretiň ýerinde, haý-hewesiň ýerinde geçirseň, soňram janyň uzyn hasretiň içinde galar. Ey men forsatimi, azadyk ömrümi men hiç dat etmändirin, hiç dat gazanmandirin. Kıyamet gün molanda bir tofar adamla habarsyz eden işleriniň sogaplaryny alyp duka biz bipaý galmaýlyň. Kıyamet gün molanda adamlaryň şu defter amallar çekilip falan yerde sen falan iş ettin diýilen wagtynda men habarym bolmandyr şu gurrunlardan diýmeýliň. Bir özüň bilen Hudaýyň arasynda bir etýän zadymyz bolsun musulman doganlar. Ahmaklar bu yerde qalar gaflatda, aql bolan öz gamyn iyir gider diye Hazreti Mahtumul İşan. Aql bolýan adam kıyamatynyň gabrynyň gamyny şimatdan iyi gitmeli ha. Özüň bilen Hudaýyň arasynda bir zat goý. Şeyh Mansur diýip bir buzurg bar. Hudaýyň buýrugyny gezen adam dünýeden geçek bolup doğmuşdyk musulman doganlar. Bir ağlamany durupdyr. Ýanyna ogly barmyşdyk. Atam sen näme ağlaýan? Senki bir ömür Hudaýyň biz bilişigimizden Hudaýyň taatynyň içinde, namazyň içinde nagad muritleň sofalaň matdy. Sen näme ağlapdyň? Onu ola aýtypdyr, aýtýanyňyz dogry jan ogulypdyr. Men namazlary arazalara goýmadym diýipdir. 77 gaýtar haja gitdim diýipdir. 77 gaýtar haja gitdim, arazam goýmadym, namazlam goýmadym. Emme kıyamatda men muny etýän diýipdir. Allah menden kabul etmedim diýse men halim näme bolar diýipdir. Bu adam zaman dünýeden geçýär. Oglumyň diýişinde görüpdir. Atam diýipdir, sen näzir o gaýgy etýän ýagdaýyň näme boldy diýipdir. Diýişini atasyna sataşýar. O gaýgy etýän ýagdaýyň näme boldy? Onnay jan ogul diýipdir, men hesaba sallyla diýipdir. Hudaý Taala aýtdy, biz üçin näme etdiň diýdi. Men aýtdym, namaz okuydum, Hudaýa sen namazlaryň okuydum. Mundan biz ders almaly musulman doganlar. Ha namaz okuymak onna hayır vermeýänmişdik adama. Yok, nämeden adam yalkanjagy mälimde. Gurrun şoň üstünde da. Men aýtdym, Hudaýa senden şirin men namaz okuydum. Onda namazyň hemmesi naqys etdi, namazyň kabul bolmady. Men aýtdym, Hudaýa araza tutdum senden şirin. Arazalyň da kabul etmedim. Allahym 77 gaýtar haja gitdim Hudaýa diýdim. Hacılan da kabul olmadı. Ey Hudaýa malımdan zekat berdim. Kimin malından kime verdin? Şo taada aýtdym, Hudaýa elim şeýle wuraqydany Mansur helak boldy, Mansur betbaxt boldy diýdim. Durdur häzir hawlukma diýdiler. Durdur häzir hawlukma, bu kefe aýtma helak bolaňak diýipdir. Sen yalkannyň, sen Allah'ın rahmetine, Allah'ın fazlyna duş bollyň. Ýöne sen okuyan namazlaň sebepille, sen tutan arazalaň sebepille, 77 gaýtar hajlaň sebepille sen yalkanmaň. Sen bir barýakan bir musulmanlara eziyet bolmasyn diýip ýollan bir zady aýyrdyň, halka eziyet bolmasyn diýakadany şonyňdan razy bolup sen jennete salýasydylar. Adam nämeden yalkanjagy mälimde özüň bilen Hudaýyň arasynda bir zady goý musulman doganlar, gurrun şuň üstünde ha. Aql adam, aql bolan öz gamyn iyir gider diýe Hazreti Mahtumul İşan. Şumat forsat baka özümiz bilen Hudaýyň arasynda bir zady edeýliň. Emme bu gurrunle näme gerek?
Ey Allah yolunda Müslüman dogonçyklam. Allah yolunda sen tamamı malın mersen az däme? Allah yolunda adam canın merse az däme? Ağzına salıp yiyecek bolup duran çöreğini verse Hudaý yoluna häzirde az däme? Özüň yalaňa soturaqydan donun mersen de Hudaýyň yoluna häzir az däme? Imme bi sahaban gurrüňi canın berýe Allah yolunda Resulullah aleyhisselam'ın buyruğu bilen jeňe gitýe, İslam'ın bayragyny yere düşürjekke bolup bir şahadet derejeye yetipdir. Ennamyndan naýdan jaýynyň özü yüzden geçipdir da. Naýdan jaýy ennam ey musulman dogul, ey ýaş oglanlar. Fakat ýöne agda asana her jelesede bir sahaban gurrüňine aýtýar. Elin meripdir, golun meripdir. Tamam canın Hudaý yoluna beripdir. Ders alýlyň ýöne eşitmek gurrüňde ha musulman dogullar. Agda asan gurrüňde ha be. Canın mermel ha, naýda girip aňryňdan çykmaly ha, bir däne de 100 däne. Kimin yoluna? Allah ve Resulullah aleyhisselam'ın yoluna. Canın meren adamla vaka biz vaktimizi bir etýän işimiz Hudaý için bolsun. Hibbi Rasulillah lagavını alıptır. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mehbubu diýdigi. Sahabalyň içinde Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın yüreğine inki yakin bolan sahaba. Mehbub bolan sahaba. Sahabalar muňa mehbub Resulullah diýip at beripdirler. Evvelin nefer Hazreti Hadice musulman bolýa radıyallahu anha. Oglanjyklardan Hazreti Ali musulman bolýa. Soňram Hazreti Ali'den soňram Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen deňeden musulman bolan adamlaryň biri. Buzurgwar sahabaň biri. Hazreti Zeyd ibn Haritha radıyallahu anh. Hazreti Zeyd diyen sahaba Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam cahiliyet wagtynda yani İslam dinini Hudaý Taala Resulullah aleyhissalam peygamber etmedinden öňçe Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam men oglum diýipdir da şoňa. Oglum diýip gezipdir. Hemme kişiň arasynda ma'ruf bolupdyr. Zeyd ibn Muhammed diýip tanylýanmışdyk. Ondan soňra İslam dini gelýär, ud'uhum li abaihim, öz atalary bilen çağırın diýen wagtynda Zeyd ibn Haritha diýilakadan öz atasyna lagap berilen sahaba musulman dogullar. Emma näzire min gisseti min hikaýaty Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a gelip düşmekligi Hazreti Zeyd 8 ýaşyndaky Soda diýen enesi öz obasyna garşyn, min babalaryna garşyn ekidipdir. Hazreti Zeyd 8 ýaşyndaky oglan wagtynda enesi bilen ziyaretine gitdi, atalarynyň obasyna enesi. Yani oğlunu ekitdi. Şu wagtda başga bir kabile bulary hüjum etip, bu obany garet edip, mallaryny, düýelerini kullan ekitýärler. Ohan bir oglanjyklary da ekidip berdi daqadan satypdyrlar bazarda. Şu wagtda ha. Bir de 8 ýaşyndaky oglan özü eşrafzada gawy ýaşap ýör. Ol bir zindegisi, maişeti, enatasi bir gawlykda refahiyetde ýaşap ýören bir oglanjykmyşdyk. Muny bazara getiraqydany kul edip satýarlar. Hazreti Hadiceň erkek doganyň ogly muny satyn alypdyr. Hakim diýen ballasy Hazreti Hadiceň ballasy ýa-ni Hazreti Zeyd diýen oglanjygy bazardan satyn alýar. Mekke'ye getiren wagtynda Hazreti Hadice'ye berýär. Şüjaz guly men sana berýän ýakadan öz emmesine, öz ejekesine Hazreti Hadice de Resulullah aleyhissalatu vesselam bilen toy etmezinden öňçämişdik. Hazreti Hadice toy eden wagtynda ýa-ni Hazreti Zeyd'i Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a bagışlýar. Men sana berýän ýakadan Hazreti Zeyd Resulullah aleyhissalatu vesselam'a düşýär musulman dogullar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da Hazreti Zeyd'i alıp men azad ettim diye. Azad etye, emme Resulullah aleyhissalam'ın yanından ayrılmaya. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın yanına geliyor.
Bu müddetin içinde o enesi bağrı yanıgılı. Oğlu nirdidig ma'lum de, öllümi, qallimi. Ol ağla vengrek gezip yo enesi. Son bağlasa, alıp gittile nirek düşürlüğü näme bolallygy ma'lum de. Hatta min atası şeýer aýtmak bilen şo wagtda awadan keplemeklik fesahat ewde Kur'an-ı Kerimde şo wagtda mucize bolakadan gelýär. Atası şairmişdik. Bu gadri şeýerleri goşýanmyş musulman dogalla. Ol jigeri yanansaň, bagry yanansaň, balasynyň ýoklugyny öz ýüreginden getirip şeýerleri goşýanmyşdyk. Şeýeri kullen şol Arap ýurtlary hemme ýerik ýaýrapdyr. Adamly bir misal tutulanno o hariseň bagry ýanyp şeýer goşy ýalyakadan aýtýanmyşdykle. Şeýerleriniň özi hariseden ewinçe Mekkek ýetipdir. Mekkeň adamlary şoň goşgularyň şeýerlerini eşitýänmişdikler. Ol aýtýan mol şeýerinde men oglum Zeýde ağladım we men bilmeýän oň başyna näme geldi. Can oglum sen diýirmiken ýa ajal sen başyňa ýetäkadany seni biziň elimizden aldymy? Sen ýygyňdan men dağ dereleň arasyna ýörteýinmi? Dağlardan soraýynmy seni? Ýa düýäm çapdyryp çöl ýerlerde sen ýygyňda aýlanaýynmy? Waq can ogul öllüňmi gallyňmy bilemäkde men nip şeýerler goşýanmyşdyk. Oham bir hajyň ýyly bolan wagtynda min gabilesinden, Harisan gabilesinden Mekke bir näçe adamla hac edýänlik gelýärler. Bu gurrun häzir Rasulullah aleyhisselam peýgamberlik berilmedinden ewinçe ha. Mekke gelen wagtlarynda o owasynyň adamlary görüpdir Rasulullah aleyhisselamyň ýanyna o Harisan ogly Zeyd oglanjyk bir tade gezip ýör. Bu tanipdir. Ýanky adamlar Hazreti Zeyd'i tanipdir. Hazreti Zeyd de owasynyň adamlary bolansaň olar gör akadan tanipdir. Hajyň wagty bitýär, ýanky adamlar owasyna barýar, owasyna döne akadan eýämmiň enatasyna habar beripdirler. Sen ogluň tapdyk, sen ogluň dogry Mekke'ye garşyn git. Adresini sonra bir belli ýerde bir Muhammed diýen adamda. Özde şu haramiň Mekkeň döwreginde şol haram saklayan adamlaryň ellerinde. Atası bağlasın tafan ata da o. Ýanyna dogonny alýa. Iki bolakadan gün Mekke'ye garşyn gelýärler. Emme Mekke gelen wagtlarynda sonra ýalle nirek barmaly? Kime barmaly? Aňyrdan gelişlerinden Muhammedin öýüne ýerde. Aleyhissalatu vesselam. Rasulullah aleyhisselam sonra gap, ýyдар gap tap ýalle, Peýgamber aleyhissalatu vesselam'a gelýärler. Hom olay dipdirler. Gelişlerine ey Qurayşyň baýarynyň ogly, ey haramiň eýeleri bolan adamlar, siz esirleri gözleýän adamlar, ağaçlar doýurýan adamlar, siz bir hamrak adamlar diýip eşitdik. Hamraklygyňyz bize de kökediň, biz öz oglumyzdan sirem, balamyzdan sirem geldik. Siz bana oglumyz näçe satsaňyz, näçe diýseňiz, biz saňa bereýil, biziň oglumyz ber diýerler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kim ogluňyz diýär? Kimden sirem geldiňiz? Ola aýtdyr, sen ýanyňdaky Zeyd biziň oglumyz. Başyna gelen zatly şeýle garat bolly şeýlelik bilen geldiler. Biz öllümi gallymy habarymyz ýokdy. Senin şon bize ber diýerler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam size hiç tat gerek diýipdir. Ogluň özün çagyryly, Zeyd'iň özün getireyli. Siz ewünde durun, men ewünde duraýyn. Size atası, sene atası, menne min bilen gezip ýören, menne min ýoldaşy bolup ýören nipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Öz ihtiýaryna goýaýly. Haýsymyz bilen galjak bolsa, siz bilen gitjek bolsa hiç dat gerekki Allah'ın edin. Yo men ýanymda galjak bolsa, onda menne bermerin hiç kime dipdir Rasulullah aleyhisselam. On atası Harisa aýdypdyr. Sen nagat yumşak adammışdyň, sen nagat hamrak adammışdyň. Sen insafdan nade geçirdin dipdir. Eger siz bolýa gel bir falança malyň beraberinde diýseň insaf etýätdiň. Emme biz sen diýeniň hiç dat gerekki. Atasy bilen gitjek ma'lum dämi dipdir. Sen onu getir, sen insafdan nade geçil, beter yumşak adam sen dipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı Hazreti Zeyd'i getirýärler. Rasulullah aleyhisselam aýdypdyr. Hel ta'rifu haula?
Ey Zeyd şeýümdäki durallary taniýanmy dipdir. Hazreti Zeyd aýypdyr, taniýan dipdir. Biýe dädem, bir de agam dipdir. Dädes giljarpdyr, baglasan äme tanymajak muny. Oğlum Resulullah aleyhisselam ola ataň dipdir, o da agaň dipdir, olara taniýdyň dipdir. Men ýanymda da näçe ýyl gezdiň, menne taniýanlarsyň dipdir. Sen ihtiýaryňda ataň bilen gitjek bolsaň da, men ýanymda galjak bolsaň da dipdir. Ataň bilen gitjek bolsaň da, yo men ýanymda galjak bolsaň da, ihtiýaryňda dipdir. Häzir peýgamberlik berilmedik wagtynda haby musulman dogalla. O Resulullah aleyhissalatu vesselam şikef aydan wagtynda men seni begelleýän dipdir, sen ýanyňda galjak dipdir. Sen hem maňa ata boldyň hem aga boldyň dipdir. Hiç kim ýanyna gitjekkä dipdir. Atasy dipdir. Wayhak ya Zeyd. Ey helak boladyň Zeyd dipdir. Ataň ha men dipdir. Baryp nirlerden gellik, eneň otada näme çekip ýö? Sen näme? Binde bolup, kul bolup kalmanyga görýänmi sen bir azat bolup, keyif edip refahiýetde ýaşap ýötdiň dipdir. Hazreti Zeyd aýypdyr, men bil adamdan bir zatlary gördüm, hemme adamlar maňa unutturdy dipdir. Men bil adamdan bir gylyklar, bir ahlaklar, bir hamraklyklar gördüm, hemme adamlar maňa unutturdy dipdir. Men bil adamyň ýanyna galjak. Resulullah aleyhisselam şikefi eşden wagtynda hoş walakadan elinden tutup Hajarul Aswad Ka'baň ýanyna iltaqadany, ey Qurayş, hemmeňiz şahit bolun, şundan meýlek Zeyd Harisaň ogullar, Zeyd Muhammediň ogly, men ogulmşy dipdir. Zeyd ibn Muhammed alypdyr. Sahabalar soňram adamlar, häzir İslam dininden önce adamlar inni Zeyd ibn Harisa tanymýarmışdy musulman dogalla. Zeyd ibn Muhammed, Muhammediň ogly diýip tanypdyrlar da. O Resulullah aleyhisselam men sen ýanyňda galjak dipdir. Ol insana Hazreti Zeyd. Resulullah aleyhisselamy jamadatly, heýwanatly aşyk däme? Şeýtraqdan peýgamberimiziň ogul liýaqadany lagaplanıp Resulullah aleyhisselamyň Zeyd ibn Muhammed diýip ma'ruf bolup gelýär. Ta İslam dini gelýänçe. İslam dini gelenden soňram her kimi, her oglan öz atasy bilen çağırın. Ud'uhum li abaihim ayetin ya. Oglanlar öz atalary bilen çağırın. Zeyd ibn Muhammed däni, Zeyd ibn Harisa bolýa. İslam dini tebenni, ogul tutunmaklygy batyl etýär. Şo wagtda Zeyd Harisak nisbet berilýär. Hazreti Zeyd maňa bir gynanypdyr musulman dogalla. Bir ulukon şerafet, bir ulukon izzet, bir ulukon derece Muhammed peýgamberiň oğul diýilip tutdy. Resulullah'ın adynyň gapdalyna gelip tutdy da ady. Muny ellenmerenseň beter gynanypdyr, narahat bolupdyr. Öz kowmuna, öz atasyna nisbet berilýär. Indi Muhammediň ahir zaman peýgamberiň ýanyndan ady aýyrly, gynanypdyr. Ey musulman dogalla, Hudaý üçin gynanmaly ha adam bir etýän işlerine. Hazreti Zeyd'in hiç bir ýazygy ýok ha. Ýöne Resulullah aleyhisselamyň ýanyna, Allah'ın ýanyna bir makam, menzilet peýgamberimiziň ýanyna, adynyň ýanyna dutdy. Şondan düşenseň, şondan aýyrlansaň gynanypdyr. Bu gynanansaň Hudaý Taala muny bir silapdyr. Ey musulman dogalla, näme bilen silasaga Hudaý Taala? Kur'an-ı Kerim'in içinde Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın nagat sahabaları var. Hiçbirisinin Kur'an-ı Kerim'de adı yok da. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın adının yanından adı ayrılansan, şoňa gynanyp Hudaý Taala'nın silanını görün. Bigat sahabaların arasından Kur'an-ı Kerim'in içinde tek adı gelen Resulullah'ın yanından adın ayrılmıyor. Kur'an'ın içine kıyamete çelimsen adın geliyor deyip Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de tek bir sahabanın adını getiriyor. O da Hazreti Zeyd'da. Bu qiyinanansan Hudaý Taala maňa beren derejesini özden musulman dogalla. Ahzab surasında felemma qada Zeydun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna watara. وَكَانَ أَمْرُ اللّٰهِ مَفْعُولًا Sadakallahul azim. Kur'an-ı Kerim'in içinde tek bir sahaban adı geliyor, Hazreti Zeyd. Muhammed Peygamber'in adının yanından adı ayrılı, qiyinanlı, Kur'an-ı Kerim'de Hudaý Taala adını getiriyordu.
Almal dersimiz ey musulman dogollo. Hudaý bir bendäni gawwarýamy, her kim özümiz bir hesaba salaýlyň. Allah'ın yanında men mahbub bendelerinden mikem? Hudaýyň gaw bendelerinden mikem? Hudaýyň yanında men näzir ekem diýen bolsaň, Allah seni nämek meşgul etip goýupdyr şonu gözle. Hudaý seni özü bilen meşgul etip goýýarmy? Ya 24 sagatly üstünden aýlanypdy, Hudaý ýada düşmeýärmi? Nämek meşgul bolup galypdyrsyň? Hudaýdan gaflatda geçirýän bolsaň, hiç ýerde gurrun berme. Muňa gynanmaly zat. Kän ýaşaglalla we odal namaz okuýatdym, 1 ýyl bäri namaz okuýamak. Odal mescide gatnaýatdym, 1 ýyl bäri mescide baramak. Hiç ýerde aýtma şu gurruny. Oňa gynanmaly, onu aýtmaly zat där o musulman dogan. Sen näme edipdirsiň 1 ýyllap Allah seni huzuruna çağırmandyr. Gynan şoňa. Senden näme zat tapylypdyr 1 ýyl bäri huzurdan ret bolupdyrsyň, agla şoňa. Men 1 ýyllap namaz okuýamak diýme, oňa aglamaly zat, gynanmaly zadyň. Allah'ın ýanyna bir magamyň barmyşdy, Hudaýy ýykylýarmyşdyň, näçe wagt bäri ýykylyp bilmeýän, gynan şoňa. Bir ulukon Hudaýyň ýanyna derejen gaçyrýan zatlaryň biri gurrundan çykyp gitjek ýoksa musulman da gollo. Arifli ewliýalaryň aýtýan zadyşy. Adam Hudaýyň ýanyna derejesini etek gaçyrýan zat halwatda etýän günäň. Bir halwatda hiç kimin görmejek ýerinde etýän günäň da Allah görüpdi da şo sen etek derejeň etek gaçyrýar şo. Emma adamyň derejesini galdyrýan zat Allah'ın ýanyna halwatda etýän ibadetiň hiç kimin habary ýok etýän işiň. Hiç kimin habary ýok. Sen özüň Hudaý bilýär dämi? Şo taýda sen eger günä etseň sen dargatýan zat. Emma sen şo taýda bir sogap etýän bolsaň, hiç kimin görmeýän ýerinde, Allah'ın görýän ýerinde sen bir zat etýän bolsaň, o seni galdyrýan derejeň defa galdyrýan zatlaryň bir musulman dogollo. Hazreti Zeyd gynanypdyr Rasulullah aleyhisselam'ın ýanyndan men adam bir makam bir şarafet gitdi diýip. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde kıyamata çellim adyny goýýar. Bizde bir kimçiligimiz bar bolsa, ey musulman dogon, ýaş oglan, gynan eýliň. Bir etýän işiň mamyşdyk ozal inni etip başarmaýan bolsaň şoňa gynan. Onu hiç ýerde gurrun berme, özüň Allah gurrun ber onu. Hudaýdan ýalvar, ağla, göz ýaş et, Allah taňa şonu bersin ni dediler. Be Hazreti Zeyd atasından geçýär. Men Rasulullah aleyhisselam'ın ýanyna galjak diýe. Hop atasy mundan bir Rasulullah aleyhisselam'ın da gawwarýany gören wagtynda owasyna urlyk diýe ýüregde jaýlaşýar. Soňra bir owasyna gitýänmişdik. En atasyny görmäne wagt gidip gelýänmişdik. Ýöne Hazreti Zeyd Rasulullah aleyhisselam'y ýüregin bilen gawwarşýaly, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da muhabbeti muňa kamilmişdik. Enemiz Hazreti Aýşe aýtýar radıyallahu anha. Enemiz Hazreti Aýşe ey musulman dogollo. Afqahu nisa'il ummah alal itlaq. Mutlaq hiç gurrun ýokdur. Enemiz Hazreti Aýşe şu ummatyň zinanalarynyň inki faqihi, inki alimiha. Enemiz Hazreti Aýşe şu ummatyň zinanalarynyň inki faqihi, inki alimi. Halal haramy ýetik bolan enemiz Hazreti Aýşe aýtýar. Rasulullah aleyhisselam'ın görün muhabbetini Medine'de Rasulullah aleyhissalatu vesselam men öýümde, men otogumdaki Hazreti Zeyd geldi diye. Öz yurduna giden vakti bolmaly. Hazreti Zeyd gelen wagtynda gafyny kakdy. Rasulullah aleyhissalatu vesselami wallahi evvelin ahirin bar şo ýagdaýda gördüm diye Hazreti Aýşe. O ýagdaý nämeke? Rasulullah aleyhisselam öýde bolansaň ýeňirräk egin maş barmyşdyk, awrat jaýlary örtügili, mübarek ennamynda ýeňirräk egin maş barmyşdyk Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın. Hazreti Zeyd gelaqydan gafyn kakkanna bir şerafet näme, bir muhabbet näme, bir izzet näme. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın edeni işini wezden musulman dogollo. Gelip Hazreti Zeyd gafyny kakdy diye Hazreti Aýşe. Rasulullah aleyhisselam şo ýagdaý bilen egin maşyny giýmäni hawlygyp, egin maşyny süýrep barýan ýagdaýynda gafyn açaqadany Hazreti Zeyd'i gujoklap ogşot diýdi.
Şu ýagdaýda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hatta könügün geýmäne mübarek könügün ennamyna geýmäne hawlagypdyr. Barışyny gujoklap ogşapdyr. Şondan soňra ne şondan ewünçe ne şondan soňra Rasulullah aleyhissalatu vesselam şu ýagdaýda gördüm diye Hazreti Aişe radıyallahu anha enemiz. Şeýle muhabbeti kamil Hazreti Zeyd bilen Rasulullah aleyhissalamyň mübarek gurrüňi musulman dogalla. Gurrüň müň içindeken emma bir muhimrak bolan wagya Taif'in gurrüňi. Ol bi edebiyle, bi hurmetiyle Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a ozal eşdenlersiňiz. 10-njy ýyl Peygamberlik wagtynda Rasulullah aleyhissalam Mekke bigadri feşarda goýýa Mekkeň adamlary hatta şo ýyllarda haja gelýän adamlar dewerekden Mekke'ye gelseler Rasulullah aleyhissalam ewlerini oturup çagyrýarmyşdykda. Men eýe boljakmyň. Men dinime maňa arkalaşjakmyň. Men Hudaýyň peýgamberi ha, ahir zaman peýgamberi ha diýip Rasulullah aleyhissalatu vesselam Mekke'ye gelýän adamlary şeýle sataşypdyr da. Mekke şigadri Qurayş ile adamly feşarda goýanlar Rasulullah aleyhissalatu vesselam Taif'e gitdi. Taif'e giden wagtynda ýanyna Hazreti Zeyd ibn Harisy şu mübarek sahaba barda. Taif'in adamlary 10 gün galypdyr Rasulullah aleyhissalam Taif'de. Gadyr bilinmese musulman dogalla. Men şeýle gawlyk etýän bir ýerine, şeýle ýagşylyk etýän bir ýerine onda da gadrym bilmeýe. Sen Hudaý üçin et. Sen Hudaý üçin et. Rasulullah aleyhissalamyň gadryny bilmeýänlerle. Taif'de 10 gün galypdyr Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Fakat inkar edip, maskar edip, beytirip çıkarıp göversele gaw adam nagat bir bi edebi bolýa. Nagat bir bi hurmeti bolýa. Allah'ın peygamberini daşlap daş bilen çıkarýarlar Taif'den. Hazreti Zeyd bir gedek aňyrsyna geçip, bir gedek bärsine geçip, bir gedek ilerisine geçip, daş bellenen wagtynda Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a degirjekkä bolup, mübarek kellesi ýarlýar. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'yň aýaklary ýarlakydan gan gaýtmany durýar. Ey bir musulman dogully Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir sahabala gününüp otis, din eşdip otis. Bir Peygamberimiziň gören günün görün musulman dogully. Biz bir azıcık kıyınçılık göremizde biz yüreğimiz yarılacak bolýar ha. Bizim yüreğimiz Muhammed Peygamber'in yüreğinden gawmy. Rasulullah aleyhissalam'ın yüreği şeýle darga galypdyr. Bizim ennamymyz, bizim bedenimiz Muhammed Rasulullah'ın ennamından gawmy. Daşlanypdyr Hudaý ýolunda. Biz iki däne bir sünnet bitirjek bolamyzda iki däne kefeşden wagtymyzda yüreğimiz yarılacak bolýar. Bizim yüreğimiz Muhammed Peygamber'inkinden gawmy. Yeri gelse sen eger daşlansaň da sünnetmişdik Muhammed Peygamber'e men diýen ha. Yeri gelse kefeştmä dursun daşlansaň da sünnetmişdik da musulman dogalla. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'y mübarek ayaklarından gan gaýtyrpdyrlar. Hazreti Zeyd aňryk bärik geçe akadan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan defa etýär, mübarek kellesi ýarylýar. Bir dünya yüzüne gülüm gülümdür. Hazreti Mahtumul İşan nağat avadan etýär musulman dogan. Bir dünya yüzüne gülüm gülümdür. Pişesi cefadır, işi zulümdür. Bir dünýäň işi zulüm ha. Dünyada biz rahat yaşayacak bolýas. O rahatlyk jaý demişdik ha dünýä. Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın kıyınçılığını görün musulman dogalla. Sen kıyınçılık Hudaý Taala dünýede öz sana berjek ha imtihandan sürem. Seni bendetmeden sürem Hudaý berjek ha. Ağaç yansa kül bolar, insan yansa kul bolar. Ağacı yakyan kül bolýandyr. Emma insan yansa kıyınçılıklar bilen bişse Hudaýa bende bolýandyr. O kıyınçılıklar görellen başı Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın kıyınçılığını görün musulman dogalla. Muň üstünden dersler aljak bolsa gurrun kana musulman dogan. Taif'in adamları Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a daş attılar da. Her zamanında şojura adamlar yok mu Rasulullah aleyhissalam'ın dinine kef atıp durlar. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın dini morette bidere kepläp durlar. Rasulullah aleyhissalam'ın özüne her zamanında diller bilen atýan adamlar yok mu? Ya dinden agdaňda
Siz nerede yaşap ýöňüz? Häzirde cehaletde. İnsanını feza gitti, insan defelerde gezip ýör. Siz häzirde cehaletin içinde gezip ýöňüzmi? Şu keple bilen Resulullah aleyhisselam'ın dinini atýan adamlar ýokmy? İnsan feza gidipdir, fezan tanıyıptır. Emme özünün kimdigini tanımandan sonra näme haýry? Bir insanna ýok bolsa edip, neylesin medrese mektep. Bir insanna ýok bolsa edip, neylesin medrese mektep. Sawadyň her nagat galasyn, her ýerde okuýaga. Edebiň bolmasa, Muhammed Peygamber'e nisbet edebiň bolmasa aleyhissalatu vesselam, Hudaýa edebiň bolmasa, dine edebiň bolmasa, neylesin medrese mektep. O sawat näme derdiňe degijek? O mal näme derdiňe degijek? Wagty ki senden edebi aýyrsa. Taif'in adamları Resulullah aleyhissalatu vesselam'e şeýle bir hormati etdiýär. Ey imanın içinde yaşayan Müslüman dogon, senne Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın eşden keplerini Resulullah aleyhissalam'ın mübarek yüreği, mübarek gursağı gysylýanmışdyk. Ve laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Hudaý Taala aýtdy. Biz bilýäs şola aýtýan zatlaryna sen gursaň gysylýar, darykýar. Fesebbih. Şu wagtda sen subhanallah di. Sen de başyňa şu ýagdaýla gelse, biziň yüregimiz Resulullah aleyhissalam'ın mübarek yüreğiniň hiç yerine de yetmeýär. Resulullah aleyhissalam'ın başynda bad atmışdyk. Sen ne dinden süreyim iki däne kefe dursun, yeri gelse daşlansaň da sünnet bitirjekdi. Hazreti Zeyd Taif'te Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna şu ýagdaýlar geçiren mübarek sahaba. Soňra Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın buyrugy bilen Rum bilen jeng etmäne gitýär. Şo tada İslam'ın baýragyny ýere düşürjekkä bolaqydany 3 tane emir tayin etýär Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Ewün şäkisi Hazreti Zeyd ibn Haritha. Ol bir wagt şehit bolasa Hazreti Cafer ibn Abi Talib almaly. Ol eger şehit bolasa Hazreti Abdullah ibn Rawaha almaly ýa-kadan Resulullah aleyhissalam 3 tane emir tayin etýär. Üçüsi şo tada şehit bolýarlar. Hazreti Zeyd ibn Haritha'nın gören wagtlaryna innamynda mübarek innamynda 100den izafa naýdan jaý kıljyň jaý barmyşdy musulman dogullar. Allah ýoluna janyny feda eden mübarek sahaba. Gurrun başlamyzda aýtdyk. Hudaý ýoluna janyň feda etseň de az. Hudaý ýoluna sen her ýeşe etseň de iýjek çöreňi berseň de az. Biz ozra gynçylykla başymyzda ýok bolsa da Hudaý üçin bir zat edeýliň. Näme diýip şey dedik? Şon Hudaý Taala mahfice etýän bir işin ba bolsa Allah gawwurya bendeler dipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam. Hudaý Taala bir bendäni gawwurya 3 täne gylyk şonda bolsa. Gawşyn belläýliň ha musulman dogullar. Resulullah aleyhissalatu vesselam İmam Müslim'in rivayeti. İnnallaha yuhibbul abdet taqiyyal ganiyyal khafi. Hudaý bir bendäni gawwurya 3 gylyk bolsa. Ewün şäkisi et-taqi. Taqi diýdik näme? Allah'ın haramına barmaya, Allah'ın haramından gaçya. Hudaý şu benden gawwurya. İkilenjisi näme? Hudaý ýoluna men janym berjek diýäs. Ey musulman dogon, ey ýaş oglan. Allah'ın ýoluna sen şu Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sözüne amel etkeseň, Allah'ın ýanyna mahbub bende senne. Ewün şäkisi et-taqi. Taqi diýdik haramdan belli haramdan gaçya. İkilenci bolmalygyk el-gani. Gani diýdi Hudaýyň beren zadyna qanaati bar. Hudaýyň beren zadyna razy. Bu dünýäň ýüzünde bolaqadany kullen Hudaýyň buýruklaryny goýmaýar musulman dogullar. Fela yagurrannakumul hayatud dunya. Dünýä ýaşaýyşy sizi allamasyn. Dünýä ýaşaýyşy sizi allamasyn. Dünýäň mesalyn Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtypdyr. Eýni işidir. Kıyamet gününde dünýäň mesaly bir adam barmagyny bir suwa batyrar çykarar diýipdir Resulullah aleyhissalam. Häş barmagy batyrýan çykarýan. Bime ýerje. Näme alqaýtdy şu suw özi bilen näme alqaýtdy barmak. Bir suw sap duran adam gandyrýarmyşy.
Kıyamatda dünýäň mesale iniş barmaň batyrýan ýalyr dipdir. Näme ýabyş gaýt ýaşyňa? Sen dünýäni kamil eýe bolsaň, şun ýaly sen paý alypdyrsyň da. Bir gün bir gatryjyk bal, bir gatry bal bir ýerek damýa. Muny ulamaly misal etip getirýär. Adam dünýeden öz gerejigini almaly. Bir gatry bal bir ýerek damýa. Bir gijek garynsyga muňa gelýär, agzyny urýar, datýar. Ewurlýar gitýär. Gaýtadan ewurlik gelipdir, muň tagam agzyna gawy gelýär. Inni bir başadyndan muň datýar, inni ewurilmeýär, ýyzyna gitmeýär. Soňra bir başgaly gelamasyn ýakydan özüni şoňa çümdirýär. Çykjak bolýar, başarmaýar, el aýagyny urýar, başarmaýar. Şoň üçin helak bolup ölüp galýar. Dünýäň süýjüligi eýni şo. Öz gerejigini gelakydan alyp gitse hemişe bolup durjakdy. Emma ne namaz, ne dehret, ne halal, ne haram saýgarmany içine gitseň, eýni şo garynsygaň misaly bolýar musulman dogully. Pes Hudaý Taala ikilenji gawwarýan bendesi ewnçak at-taqi, haramdan gaçýar. İkilensi el-gani, Hudaýyň berenne öz kesbiňme, öz işiňme, bir bellici şogluňma, namazyň jaýyna, dehretin jaýyna, halal haramyň jaýyna şeýtir gezip ýöň, Hudaý Taala gawwarýan bendesinde kılygşy. Emma üçlenji el-hafi, şo gurrun başladyk mawzuda şoň içinde. Hafi diýdik näme? Mahfijek bir etýän işi we Hudaý şo bendeler gawwarýar musulman dogully. Yani şu oturan cemaatlaryň arasynda badyr araňyzda özüň bilen Hudaýyň arasynda bir zadyň ba hiç kim bilmeýär, bildirme şonu. Hudaý şon gawwarýar şo bendäni. El-hafi, hafi diýdik hiç kim bilmeýär şoň etýän işini. Bir namaz arada bil hemme kişi etip ýöha. Özüň bir yetimiň elinden tut. Özüň bir Hudaý bilen öz araňda bir gawlyk et, bir amele salih ki Rasulullah aleyhisselam aýtdy. Başarsaň bir pinhanice amele salih et, başarýamasaň şonu et. Hudaý Taala gawwarýan şu musulman dogully. Görüň, Hudaý üçin etmeklik täze başlamyzda aýtdyk, gadymda adamla darıgan wagtynda Hudaýa sen üçin men bir zat etdim diýakydany şu ýagdaýdan gynçylykdan çykýanmyşdykle. Bir wagt bir şäherde bir ýakasy belli bir günäkär bir adam mamyşdyk. Hem Hudaýyň buyrugyndan çykyp ýören, hem hemişe adamlara bir belli eziýeti kän bir adam mamyşdyk. Bu adamyň ne ogly ba, ne dogollary ba, tek bir özi bir şäheriň içinde bir zenanasy bilen 30 ýyllap ýaşapdyr. Ýönemin gawy zenanasy barmyşdyk. Hemişe ýyzynyň doga etýän bolma, Hudaý ýaşyda bir gawy adam bolsun. Hudaý ýaşyňa da bir iman nesip et, bir de bir toba nesip et, gawy adamlardan bolsun diýip zenanasy hemişe men eziýetlerine de jidaýan bolmaly, ýüreginde öse de jidaýan bolmaly. Men hytmatynda 30 ýyllap bile ýaşap gezipdir. Bu adam owo bidarlapdyr mundan. Bir gün öýden ýerden çykyp gitýär. Erti bilen çykyp gitýär, ikinin molya ýanky adam ewurlik gelmeýär. Agşamyň giýjäň bir ýary bolýar, ýanky adam ewurlik gelmeýär. Zenanasy gaýga galypdyr, indi olokon adam bolly, bir ýerde ýykylyp galymyke, ölümike, diýrimike, erti daň atýar, şo giýjän küllen gelmändir da. Daň atýar, zenanasy gitýär, owaň daşyna aýlanýar, akar suwa otağa aýlanýar. Hi owaň her ýerle aýlanýar, ýankyn tafajak bolýar adamsa. Tapmany ikinin ara bir zenanada öýüne gelipdir. Narahat bolup, ey Hudaýa niýerdeke? Ölüp galdymyke, diýrimike? Ama ikinin ara ýanky zenany öýüne gelýär. Öýe gelen wagtynda narahat bolup otyka, gafka kylýar, gafyn baryp atýar, ýanky adamsy öz aýagy bilen gelipdir, gafy girakydan şotada ýykylýar. Zenanasyny menden razy boljak bolýar, şonu aýdyp başarmany jan berýär. Bu adam bir beter bir biderek adam tanylýar owada, ýörtýär barýar owaň ulakon imamyna. O da aýtýar, bu adam hiç bir namaz mesjidde zatda görünmedi. Oň üstüne owa gelýän adamlaryň ýolun bir kesýätdi. Tamam durly telekelikle mundan görüldi. Men namaz okuýjakka meňe başga kişilere ibret bolsun diýe. Biz enany näme çegin bilmeýär, bir 3-4 nefer adam bolaqydan meňe jinaza okuýarlar. Oňam gömmäne gitjek bolýarlar. Owaň adamlar, şäheriň adamlary gelipdir.
Diirle mından elinden gün marın gördü, öllemi zamından rahat yasın, bu tadı kabristanı jaylatacakka diýerler muňa. Zinany darykya nämetmel bir özi. Adamlar etýär bir telek adam biz öllen arasynda da goýjakka. Yani 3-4 nefer walakadany owaň bir ýerine çykýarlar. Muny indi bir ýerde saklakadany gömjek bir gabir gajjak bolanlaryna bir sada bir çofan goýun makyp ýöräniň biri bular görýär ýakynlap gelýär. Näme etýäňiz? Onda şeýle owada da gömdürmediler. Ştada jaýlajak bolýar. Onda ol adam aýtdy, özüm kömekleşeýin, gabyryň gazyşýa, jaýlaşýa. Muny gömýärler. Baş ucunda durakadan men bir doga etsek siz amin diýin diýär ýanky çofan. Doga etýär, ola da amin diýär, her kim öz işi bilen ýewrilýär gitýär. Zenany öýüne gelýär, giýje narahat bolup daň atyrýar. Erti namaz wagty obadan bir adam şu şähriň adamlarynyň biri daň wagtynda mescide bardyr. Ol imama jinazasyny okuymat imama bar sataşdyr. Öten akşam bir diş gördüm. Dünkü ayrılan adamma şu günahkar adam kabristanına jaýlatmadyk, namazyny okuymadyk. Dişimde cennetde gezip ötdi şo diýe. Ol imamyň öz aňalakydan ey şu gören dişiň men ne gördüm diýe. Men dişimde de şol adam cennetde gezip ötdi. Aňyrdan jemaatyň biri gelýär. Menni şol adam öten akşam sizin gören dişiňiz men ne gördüm cennetde gezip ötdi diýe. Ey Hudaýa men näme görüň maka? Ýür barayl zenanasyna. Zenanasyna diýerler näme ýagdaýla boldy? Bolan ýagdaý ýok, şeýle jaýlatmadylar. Owaň bir ýerine çykardyk. Bir çofan adam matdy, bir sada adam şol bize kömekleşdi. Ýöne faqat diýen zady şu men doga etjek amin diýin diýdi. O şu çofan nirdi? Mundan sonra ýerle üýş gitýärler, ýanky çofana bar ýerler. Berden barşylaryna assalamu aleykum diýerler. O da wa aleykumussalam. Hudaýyň adyny tutduňyzmy? Siz Hudaýyň mehmany bolmaly. Gelin diýakadan bilen öwüne saçazyň ýa-da horzun naçy, süýt goýýar, bar zatlaryny bilen öwüne goýýar. Omol adamlar aýtdyr, biz senden imany gelemiz, biz burada soramany geldik, burada bilmäne geldik. Onda ýok diýipdir. Menden zat sorajak bolsaň, men bir etýän işim matdy diýipdir o. Her bir mehman gelse assalamu aleykum diýse, Hudaýyň adyny tutdy, Allah'ın mehmançy diýakadan Hudaý üçin fiýleýän diýipdir. Öňçe iňçe öňde goýan zat diýipdir. Bule iýerle ondan soň soraýarlar. Onda diýin sen şol adama näme etdiň? Öden işim ýok, ýöne faqat şo taýda doga etdim, ola da amin diýdiler. Dogaň näme etdi? Onda şo dogaňy aýt bize diýipdir. Ey jemaat, ey musulman dogalar, bize gerek görüň niştaý ha. Dogam şitdi diýipdir. Şol zenanany gördüm, näme etjegin bilmän nutdy. Ol adam gawrda jaýlap doga etdim, o size de amin diýin diýip ýanymdakiler aýtdym. Dogamda aýdan zadım şi, Hudaýa men bir etýän işim matdy, hiç kimiň bilýän zady ýok. Mene bir biçare, mene bir aziz, mene bir hiç de bilmeyen bir adam. Şu dağ dereň arasynda näçe dawur bilen gezip ýören adam, ýöne geçip barýan adam assalamu aleykum diýse, sen adyň tutýanyň hormatyny şon sen mehmanyň diýip siýleýetdim. Hudaýa sen adyň tutýa, sen mehmanyň bolmalyşy diýip saçagymda oturtýetdim. Allahym şol adam kimdigini bilemek, näme ýagdaýla başyndan geçerligini bilemek, sana näzire ben dediğini bilemek, kimin oğulluğunu bilemek. Hudaýa ýöne şol adam men mehmanım bolly, şunu men mehman edakadan sana yolladım. Sen mehmanlyň men siýleýetdim, jan Allah'ım özüň öwünden çyk, men mehmanymda sen siýle diýakadan iýerdim. Men mehmanım bolakadan ol adam Hudaýa yolladım diýipdir. Ola aýtdyr, bolly sen şi etýän işiň, şi eden işiň onu alyp çykdy diýipdir. Hudaý üçin etýän adam bir kılık, bir ahlak, bir amel hiç kim bilmesin, fakat Allah bilsin. Nagat kıyınçılıklarda sen derdiňe degýänmişdik. Bigice de almal dersimiz ey musulman dogolla. Hudaý bilen öz aramyzda hiç kim bilmesin, bir däne öz etýän işimiz bolsun musulman dogolla. Ýöne ondan hiç kimin habar bolmaly ha. Bir wagt bir sofiň bir mesjidde namaz okuyup duranna. Aha maňa iki nefer iýizden mesjide giripdirler. Aha da namaz okuyup duran adamyň iýizinden iki nefer gurrun etipdir. Şol hak falan sofi däm şo. Ol ma'ruf sofi däm şo diýip gurrun etipdir. Ýanky adam bir-birinden sorap. Aha da etipdir, ha o da namaz okuyuşundan belli däm oň bolup duruşyny özü diýipdir. Namaz okuyuşyny edil öz şo sofiň öz diýipdir.
Indi o sowapy sen etýän işin Hudaý üçin bolup namazyň bilen boluvermeli. Namazyň ortasynda olara wakakadan täze men agdym darada diýipdir da. Ol Hudaý üçinlik bolmaýar musulman dogula. Sen etýän işin faqat özüň bilen Hudaýyň arasynda. O men agdym darada diýip öz gaýtam şu kefay diýipdir. Hazreti Mevlana nagat awadan etýär musulman dogula. Halk der bazar yeksan mirevend. Halk der bazar yeksan mirevend. Bazara bark görýän adamla hemmesi bir ýerik aýlanyp bazarda gezip ýörler. An yeki der zowq diger därtmend. Biri men gyzyl aljak, ewmaş aljak, bir zat diýip zowqmend bolup begenip barýandyr bazaryň içinde. Emma bir dertli bolup barýada, düktöre barýa, işi bolup barýa, başga bir zatdan sirin barýa. Gezip ýören adamla hemmesi gezip ýör. Emma biri zowqly, bir dertmend bolup gezip ýör. Hemçenan der merk yeksan mirevim, nim der husran o nimi husrevim diye Hazreti Mevlana. Hemmemiz ölüme garşyn eýni şu bazarda gezip ýörelli ýaly hemmemiz ölüme garşyn bariyet musulman dogalla. Emma bir toforly we gurrun başlamyz aýtdyk, akyl walakydany barjak ýeriniň gamyny ýyp gönenip barýa. Emma bir toforlada hiç gam imany barjak ýerini gaýga etmäni kösenip gitjekli. Hudaý tebarek we taala hemmemiz gönenip gitýärlerden etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala hemmäňiz şeýle edep bilen hormat bilen oturdyňyz. Allah hemmäňizden razy bolsun. Hudaý taala diniňiz, dünýäňizi bereketlendirip, diniňiz, dünýäňiz awad etsin. Allah yüreklerimizi ak imanın içinde sabit etsin. Hudaý tebarek ve taala eserlerinizden evliyalar döresin musulman dogalla. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.